Salam. Bugünkü okuyacak tekstimizin adı Orta Aziýanyň özgeriş binagerligi. Awtory Sapar Iqlimov, okaýar Cennet hanym. Göz öňüne getiriň. Adaty kinolardaky ýaly bir binanyň ýykylandygyny pikir ediň. Ilki bilen aklymyza daş töweregi ýerleşdirilen dinamitler, gulagy keredýän partlama sesi we asmana galýan uly tozan buludy gelýär. Arasy birden bolup geçýän we göze görünüp duran weýrançylyk. Emma şol bina onlarça ýylyň dowamında kerpiç, sessiz ümsüm içinden çüýräp ýykylyp barýan bolsa näme? Ine şol ýerde ýagdaý düýbinden ütgeýär. Sebäbi daşyndan seredeninde binanyň öň ýüzi owadan görünýär. Boyagy täze, aynalary güneşde lowurdap dur. Emma düýbüniň betonu eýýän çäge örilipdir. Jemgyýetçilik nukdaý nazaryndan seredilende iň kyn anyklanylýan we iň hoply weýrançylyk hem hutşudur. Onu gözüň bilen görüp bilmersiň, teleýaýlymlaryň gyssaly habarlarynda da synlap bilmersiň. Ol diňe gündelik durmuşyň içine siňen agyrlyk hökmünde duýulýar. Bugün bolsa hutşul içinden çüýreýän guruluşyň anatomiýasyny we onuň ýüz ýanyndaky ägirt uly täzeden gurmak döwrüni düşündirýän ören täsirli seljermäni ara alyp maslahatlaşýarys. Garaşsyz ylmy başlangyç bolan X-Lab International tarapyndan taýýarlanan giňişleýin bellikler öwrenilýär. Sapar Iqlim tarapyndan döredilen ve onun kömekçisi Soltan Sancar tarapyndan paýlaşylan bu materiallar ilkinji seredişden nevit geosiýasy hasabatyny meňzeýär. Emma içine çuňlaşdygyňça onuň diňe kartalary, serhetleri ýa-da hökümet düzümlerine degişli däldigini görýärsiň. Bu resmi namalar jemgiýetleriň uzak möhletleýän çöküşini ve mümkin bolan halas boluşunu düşündirmek üçin 3 basgançakly ýol kartasyny hödürleýär. Olar antropologik esas, syýasy geçiş, integrasiýa. Resmi namalar diňe belli bir ýurt üçin däl, eýsem awtoritar ulgamlaryň kölegisindäki ýaşaýan ähli jemgiýetler üçin umumy diagnozy teklip edýär. Hasabatyň iň esas pikiri şeýle. Binanyň näme üçin ýykylýandygyny düşünmek üçin diňe syýasy ulgamlara ýa-da ykdysady görkezjiler seretmek ýeterlik däl. Onuň düýbüne, ýagny adamyň özüne seretmek gerek. Şonuň üçin ilkinji bölüm antropologik esas diýilip atlandyrylýar. Bu ýerde ören täsirli bir tapawut goýulýar. Çalt betbagytçylyk we hayal betbagytçylyk. Seljerme muny taryhdan belli bir mysal bilen düşündirýär. 1221-nji ýylda Merv şäheriniň Mongollar tarapyndan ýok edilmegi. Şäher kılıçdan geçirilýär, ýakylýar, kitapxanalar ýok edilýär. Bu hakyky manyda çalt betbagytçylykdyr. Fiziki ýok boluş bir näçe güniň içinde bolup geçýär. Emma häzirki zaman Türkmenistan ýa-da şuňa meňzeş awtoritar ulgamlarda başga bir görnüş bar. Oňa hayal betbagytçylyk diýilýär. Şäherler ýakylmaýar, asmandan ot toplary ýagmaýar. Emma jemgiýetiň ruhy kem-kemden başga usullar bilen ýok edilýär. Resmi namalara göre bu hayal betbagytçylygyň iň möhüm alamatlarynyň biri taryhy ýatlamanyň öçürilmegi we diliň ýoýulmagydyr. Dil pikirlenmegiň guraly bolmakdan çykýar we boş şygarlara öwrilýär. Bir jemgiýetde sözler diňe döwletiň güýjüni öwüp ýa-da resmi dawaralary ýerine ýetirmek üçin ulanyp başlananda sözleriň çuň manysy ýitýär. Adamlar öz agyrsyny, arzularyny ýa-da nägileligini beýan etjek düşüncelerden mahrum bolýarlar. Dil ýönekeýleşdigiçe pikirleniş hem ýönekeýleşýär.
Eger adamyň elinde diňe beýik düşman, dönük ýaly aşa çäkli şygarlardan sözler galan bolsa, ol çylşyrymly jemgyýetçilik meselelerini ara alyp maslahatlaşyp bilmez. Netijede meseleleri çözmek üçin ukuwy hem gowşaýar. Bu bolsa başga bir çökünlige getirýär. Resmi namalarda bu hadise keselligine ynamyň çökmegi diýip atlandyrylýar. Aslynda keselligine ynam jemgyýeti bir ýere jemlenýän ýelimdir. Goňşyňa, işdeşiňe ýa-da köçedäki näwelli adama bolan esasy ynam duýgusydyr. Biz howpsuz, biz birek bilen diýen duýgu, resmi namalara göre awtoritar ulgamlar hut şu ynamy nyşan alýar. Adamlar birege şüphe bilen seredip başlaýarlar. Şeýlelikde diňe ýokardaky güýje, döwlette ýa-da ýolbaşçy garaşly bolmaga mejbur bolýarlar. Ynamsyzlyk gurşagyna ykdysady ýa-da medeni ösüş hem mümkin bolmaýar. Hasabatda açyk aýdylýar. Öndürjilik medeniýeti ýok bolýar we zähmetiň ornuny rent alýar. Sebäbi ynam ýok ýerde adamlar täze gymmatlyk döretmeň ýerine diňe bar bolan ulgamyň çeşmelerinden pay almaga çalyşýarlar. Ulgam başarnygy ýa-da zähmeti däldi diňe boyun bolmagy we aýratynlyklary syýlaglaýar. Şeýlelikde X-Life seljermesi iň täsirli netijeleriň birine gelýär. Sivilizasiýa simulyasiýasy. Aýratyn artykmaçlyklary eýe bolan elitalar köne tertibiň indi dowam edip bilmejekdigine, daşyndan ajaýyp görünýän şol karton bezegli sahnanyň çat açyp başlandygyny düşünýärler. Olar ýowuz halk rewolýusiýasyna ýa-da umumy başbaşdaklyga garaşmaň ýerine üýtgeşme özleri ýolbaşçylyk etmäge ýa-da iň bolmanda oňa ýol açmaga synanýarlar. Sebäbi olar bir hakykata gowy düşünýärler. Eger şol bina gözegçilik ýykylsa, onuň harabalygynyň astynda ilkinji galjaklar özleri bolar. Şol sebäpli ýaşap galmak we täze tertipde hem orun tapmak üçin köne ulgamly belli bir derejede özgertmäge mejbur bolýarlar. Resmi namalar taryhy tejribeler häzirki döwre geçirip 2025-2026 ýyllar şertlerinde Merkezi Aziýa, aýratyn hem Gazagystan, Özbegistan, Türkmenistan, Kyrgyzstan we Täjikistan üçin aýratyn ýol kartalarynyň zerurdygyny belleýär. Her ýurdun ýagdaýy, elitasy we ösüş derejesi dürli-dürlidir. Emma olar ählisiniň öňünde bir uly gara päsgelçilik bar. Hasabat muny aralyş dili diýip atlandyrýar. Seljermäge göre elitanyň içindäki iň uly gorky biz häkimiýeti goýbersek bizden hasap sorarlar, bizden aralarlar diýen pikirdir. Bu tebiği insan duýgusy ýaly görünse-de, hut şol gorky çüýren ulgamy saklap duran esasy güýç bolup hyzmat edýär. Resmi namalarda aralyşyň meseleni çözmeýändigi, gaýtam diňe öňkü kemsidilme aýlagyny täze atlar bilen gaýtalaýandygyny aýdylýar. Emma bu ýerde garşylykly sora hem ýüze çykýar. Ýyllaryň dowamında basyş astynda ýaşan, taryh ýatlamasy zaýylanan, türli adalatsızlyklary baştan geçiren jemgyýetden aralmagy güýjüň parahat bolun diýmek nähili mümkin. Seljerme gahary ýa-da aralmak islegini inkar etmek maslahat bermeýär. Emma meseleni diňe ahlak meselesi hökmünde däldi, guruluşdaýdan zerurlyk hökmünde goýýar. Sebäbi geçiş döwri diňe bir adamynyň gidip
onun yerine B adamynyň gelmeginden ibaret däl. Esas mesele ynamyň we diliň täzeden dikeldirilmegidir. Eger täze tertip aralyş, hasaplaşyk we garşylyk ruhunda guralsa, onda öňkü ulgamyň bölüji we şygarlaşan dili dowam ettirilir. Şeýle ýagdaýda diňe atlar ütkäp, emma ynamsyzlyk saklanyp galar. Täze gelenler hem häkimiýeti saklamak üçin ýene gorky we baýlyk baýlaşmak usullaryna ýüz tutarlar. Şonuň üçin aralmak çüýren Gollywood demokrasiýasyna oda berip, onuň töwereginde ýeňiş tansyny etmek bilen deňeşdirýär. Emma dekorasiýa ýananda, onuň içinde sen galýarsyň. Gizlenmäge hakyky bina galmaýar. Şonuň üçin hem elitanyň hem garşydaşlaryň şol weýran ediji aýlagy döwmekleri zerurdur. Günorta Koreýa ýa-da Ispaniýa mysallary hem hut şonuň üçin getirilýär. Ol ýurtlarda uly jebirler çekildi. Ýöne ahir soňy aralşa däldi, institutlary we özara ynamy täzeden gurmagy üns berildi. Çünki aralyş bejermeýär. Ol diňe ýarany başga görnüşde täzeden ganadýar. Soňky tapgyr bolsa uly strategiýa bilen baglanşyklydyr. Hasabat giňden aýdylýan integrasiýa düşünjesine tersine öwürýär. Hemme zat nolunja ädimden başlanýar. Bu nolunja ädim ýurdy halka gaýtaryp bermekdir. Başgaça aýdylanda, jemgyýetçilik ynamyny dikeltmek, öz başdak pikirlenmegi östürmek, zähmete hormaty gaýtadan dikeltmek, adamyň çylşyrymly tebigatyny we mertebesini dikeltmek. Hasabat muny romantik şygar däldi, döwletiň işlemegi üçin zerur bolan tehnika şert hökmünde görýär. Sebäbi adam dikeldilmän, döwlet dikeldilip bilinmez. Döwleti işleýän hem adamyň özüdir. Adam çüýren bolsa, döwlet hem çüýräp başlar. Şondan soň ilkinji ädim gelýär. Döwletleriň göz başdak subyekt bolmagy. Ýani daşarky güýçleriň gurjagyna öwrilmän, öz milli bähbetlerine laýyklykda hereket edip bilýän hakykatdan hem garaşsyz institutlary gurmagy. Ikinji ädim. Sewitdäki ýurtlaryň syýasy hereketleriniň sazlaşmagy. Biri için ynamdar we öňünden çaklap bolýan goňşulara öwrilmegidir. Diňe şondan soň ykdysady, sanly we bilim integrasiýasy ýal üçünji tapgyra geçmek mümkin bolýar. Hasabatda iň täsirli pikirleriň biri şudur. Eger sen öz ýurduňdaky kaziýete, polisiýa ýa-da hatda goňşynyň dogruçylygyna ynanmaýan bolsaň, başga ýurt bilen näil uzak möhletleýän sanly ulgam ýa-da ykdysady hyzmatdaşlyk gurup bilersin. Ynamsyzlygyň hökm sürýän ýerinde söwda hem, umumy institutlar hem durnukly bolup bilmez. Bu ýagdaýy düşündirmek üçin kompýuter misaly getirilýär. Gözüňe getirin. Biri-birini iň gymmat süýüm optik kabeller bilen birikdirilen köp sanly kompýuter bar. Emma olaryň içindäki operasiýa ulgamlary dolu çöken, viruslardan dolu, esasy bölekleri poslapdyr. Şeýle ýagdaýda daşyndan iň güýçli tor gurulsa-da, sagdyn maglumat akymyny üpçün edip bolmaz. Şonuň ýalda jemgyýetiň operasiýa ulgamy bolan adam, ahlak we özara ynam bejerilmän, daşarky integrasiýa taslamalary netijeli bolup bilmez. Şonuň üçin X-Libe'ň ähli we bu giň seljermesi bir esas netije gelýär. Siýasatyň, geosiýasatyň we ykdysadyýatyň merkezinde iň soňunda ýene-de adam durýar. Resminamalar ýol körkeziji hökmünde güýji ýa-da maliýe baýlygyny däldi, dol derejede jemgyýetiň guruluşyny we adam mertebesini esas hökmünde alýar.
Bu hakikatyň hem pikirlenişiň çuň gatlaklaryny açýan, meselelere bolan garaýşy düýp göter üýtgetýän ören bir çarçuwadyr. Şeýlelik bilen X-Live'ın seljerme bellikleri arkaly esasy 3 basganjagy izine geçdik. İlki bilen iň garaňky düýbe düşdik. Merwin çalt ýok edilmeginden başlap, häzirki döwrüň hayal betbagatçylygyna, diliň ýoýulmagyna we diňe boş dawaralardan ibarat olan şol sivilizasiýa simulasiýasyna seretdik. Adamyň nähil edip içinden çökdürilip bilinýändigine düşünmäge synançdyk. Soňra syýasy geçiş döwrüne geçdik. Köne kuruluşyň çat açyp başlandygyny, elitanyň wagtynda hereket etmeginiň zerurdygyny we hemme zady ýandyryp ýok edip biljek zäherli ar alyş diliniň duzagyna düşmezden parahatçylykly dikeldişiň näme üçin ýaşaýyş ähmiýetine eýedigini ara alyp maslahatlaşdyk. Netijede bolsa uly surata ýetdik. Şol ýerde möhüm bir netije gelindi. Geljekde mümkin bolan Türk integrasiýasy ýa-da Sowet integrasiýasy nolunja ädim diýilip atlandyrylýan antropologik dikeldişsiz, ýani adamy we özara ynamy täzeden gurmazdan asla durmuşa geçip bilmez. Resmi namalardaky bu sowukkanly, ýöne şol bir wagtyň özünde adam merkezli çemeleşme ören möhüm sapa öredýär. Çylşyrymly krizisleri ýa-da ägirt uly geosiýasy meseleleri, diňe serhetler, güýç deňagramlyklary ýa-da ykdysady sanlar arkaly düşündirip bolmaz. Jemgyýetleri bir ýere jemläp, olary geljege alyp gidýän zat ägirt uly beton binalar ýa-da dawaraly harby ýörişler däl. Adamlary dikeldýän we jemgyýeti saklap duran zat bir-birimize bolan şol görünmeýän sessiz keseligine ynandyr. Ähli bu seljermeleriň esasy maksady hem hut şol ynamy nähil täzeden gurmaldygyny gözlemekdir. Sebäbi hemme zat şol nolunja ädimden başlanýar. Emma bu başga bir ören agyr we çuň soragy öňe sürýär. Sebäbi gürrüň düýbünden täzeden gurmak barada gidýär. Şu sözleri okayan wagtymyz öz durmuşymyza, köçäňize we daş döwrüňizdäki adamlara seredip şu soragy özüňize berin. Ömrüniň dowamynda diňe boş, gıýkylykly şygarlary eşidip ulalan, zähmetiň dälde, çüýren wepalylygyň syýlalanan, daşyndan şöhratly, emma içinden kartondan ibarat bolan bir simulasiýasynyň içinde dünýä ýenen tutuş bir nesil, hakyky jemgyýetçilik ynamyň nähil duýgudygyny ýatlap bilirmi? Ýa-da muny durmuşynda ilkinji gezek täzeden öwrenmek üçin näçe wagt gerek bolar? Bu soragyň jogaby ören agyrdyr. Sebäbi garaňkylykda näçe uzakka alynsa, gözüň ýagtylygy öwrenişmegi şonça-da agyrly bolýar. Şol ilkinji çyrany kim ýakar? Nädip ýakar? Asyl göreş hem hut şu soragyň jogabyň içinde gizlenendir. Şonuň üçin bu seljermeleri bizi hemişe sora bermäge, şol karton bezegleriň aňyrsyndaky hakykaty gözlemäge we kyn soralardan gaçmazlyga çagyrýar. Çünki siýasatyň, ykdysadyýetyň we geosiýasatyň merkezinde ahir soňy ýene-de adam durar. Adamyň mertebesi, bir-birine bolan ynamy we hakykaty gözlemek ukyby dikeldilmese, iň uly taslamalar hem daşyndan owadan görünýän, emma içinden boş bolan guruluşlara öwrülip biler. Sag bolun dinleýäňiz üçin.